وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. Oşalara hiç bir nişana ve alamet kökezmedik. Meger awalky kökedenimizden ularaqly kökezdik. Oşalaryny azap bilen gereftar etdik. Şayet tövbe edip iýlerini gaýtsylar diýip. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. O Firavuniler aýtdylar: "Ey jaduger, sen bizim üçin öz Hudaýyňa doga et. Sana eden ähdine göre ta bizden azaby götersen, tahqiq biz sen aýtýan ýoluňa hidayet tapyp dogry ýola düşeriz." فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. Pes wagty keşalardan azaby aýryp nejat beremizde Musaň dogasy sebäpli nagah fori eden ahdlaryny podýarlar. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. O Firavun öz qawmynyň içinde nida etdi we aýtdy: "Ey qawmym, aya Misr memleketi men haqqym we men mulkum dälmi? We bu suwlar men tahtymyň aşagyndan jary dälmi? Aya görmeýäňizmi? أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. Belki men bu adamdan ki nihayetde haqirdi we sözüni düşündirip bilmeýärdi, ýaxşyraqdyryn men." فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. Pes näme diýip Musaga qızıldan bolan bezekler taşlanmady? Ya näme diýip ferişteler şoň bilen bile bolup gelmediler? فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. Pes Firavun ýanky forum şeytani kepleri bilen galip gelip qawmyny akylsyz tapdy. Pes hemmeleri Firavuna itaat edip tabi boldular. Tahqiq şolar nihayetde hadden tajawuz eden fasık qawm boldular. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. Pes wagty ki Firavun we Firavuniler biziň gaharymyzy getirenne biz şolardan intikam aldyk. Pes şolaryň hemmelerini garq etdik. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. Pes şolaryny cehennemilerin peşwasy we soňraky geljek milletler üçin ibret aýlandyrdyk. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. Ve wagty ki Hazreti Meryem'in ogly Hazreti İsa'ny mesel edilenne nagah sen qawmyň ýani Qurayşler şondan hoş bolup ses ederler. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. O sen qawmyň aýtdylar: "Aya biziň hudalarymyz ýaxşyrakmy? Ya İsa ýaxşyrakmy?" Olar şol meselini beýan etmediler, meger jedel üçin etdiler. Belki şolar bir dawaçy qawmdyrlar. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. Hazreti İsa hiç zat däldir, meger bir bennedir ki biz şoňa nübüwwetni en'am etdik. O şonu Beni İsraillere mesel aýlandyrdyk. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. O eger biz istesedik, sizin wujuduňyzdan feriştelerini halk edip wujuda getirerdik. Yerde sizin jaýyňyzda oturup